İnha aklaşnay diye. Bizim aklımız Hudaýyň diýennet diye. Akıl Hudaýyň diýeniniň içinde bolýar. Ha, inni nahilli bir adam, bir kafir, bir fasık ya bir nefer her ýagdaýda bolsun, ya musulman ya kafir. Sen aklın ýokmy? Näme Qur'anyň ýerine düşüpň, näme peýgamberiň ýerine düşüpň? Nägat bir kefi ters aýdypdy. Nägat bir aks aýdypdy görürmi? Akla Hudaýyň diýenne bolýar. Akıl diye dünýä ahir gönülmäň içinde bolýar. Ýa-da söýdi boldy. Resulullah'ın kefini kulağası, yo öz aklımma, öz şuurumma diýmedi. Kefini kulağası gönlünü musulman bolup dünýeden geçti. İmanın içinde olup dünýeden geçti. Aklıma şonu aýdýar ki, eştensiňizden evvelin fezaneberdi Rusi, Hudaý bolmaz diýip aýtýan adamlardan evvelin fezaneber. Yere gelip konanna musahebe edillerine evvelin aydan kefişi. Asmana çıkıptır. Yaman yoldaşları yok. Alem cihanın kudretleri veriptir. Yeri düşen oyuna. Bir yaradan bolmalı bolýar diýipdir. Bir halyk bolmalı bolýar diýipdir. Evvelin aydan kefişi. Evvelin fezana berdi Rusi. Näme aklını işletipdir göýüňe baranda. Nefsi yok, bahilçiliği yok, hasadeti yok, tekebburluğu yok, yaltalığı yok, umuğu halis aklını işletipdir. Näjir öýdedi bolsam-da alem asmannaky geň gatdy diýipdir. Bir Hudaý bolmaly bolýar yaradan diýipdir. Akıl şonu aýdýar ki, nähilli bir adam aýtmaly, sen öz aklyň menen bol, Qur'an menen näme işiň bar diýip tarafa aýt, men aklym aýdýar diýip Allah, yaradan Qadir beýik Hudaý bilen bol diýip men aklym aýdýar diýip. Kan men aýt, kan aýr öz aklyňma ol ahummollaň kefini kulak asma diýip Hudaýyň kefini kulak asma diýmäge bir emet çekinýär. O ham şonu awadyragy diýip aýtýar. Ahummollaň kefini kulak asma diýär. Maksady Allah'ın kelamı. Bilýärde Allah'ın kelamyny aýdylyp durallar. Şumal näme aýtsagar Resulullah'dan we Hudaý Taala'dan aýdylýar. Şonu açyk bilýär. Hudaýyň kefini kulak asma diýse hiç kim etjekkä? O ham näme diýär? Bir bisawat ahummollaň kefini näme kulak asypdyň diýär. Açyk aýdýan, ahummollaň kefini asyl kulak asyp berme. Emma Allah'ın kelamyny kulak asmaly bolar. Resulullah'ın sözüne kulak asmaly bolar. Eger iman bar bolsa. Eger qalbda nuri iman bar bolsa, nuri iman yok bolsa bir adamda on gurrun öz başına, onu imanyny çağırmadan sürin başga gurrun etmeli bolýar. Kan aýr bijire gurrundan el çek diýen adamlar bu mahallasely ýeriňe çegine girdiler. Mahdumul işan näme diýär? Aklyň bolsa, ine mahdumul akıl diýip şuna diýär. Kulak asyň. Mahdumul qaqan aýdýan kefişi. Aklyň bolsa kıyamadyň hasylan bu dünýede eke gidersen, hey berekallah mahdumul işan. Aklyň bolsa kıyamadyň hasylan bu dünýede eke gidersen, mahdumul akıl diýip şuna diýär. Akıllı adam şu dünýede kıyamadyň hasylyny eke gider diýipdir. İman, amala salih eke gider diýipdir. Ya ýene aýdýar, ahmaklar bir ýerde galar gaflatda, akıl bolan öz gamyny ýer gider. Ene mahdumul işan akylly diýip Hudaýyň buyruguynyň içine girýän adamlara aýdýar. Nähilli hem aýtmaly, sen aklyň ýokmy? Hawa ba, aklyň bolsa näme Qur'an diýip öz sawadyň menen, sabadyň menen, öz aklyň menen bolup eda diýip nähilli men aýtmaly? Öz aklyň menen bolmaly diýip aýdýan mahdumul işan ona ahmak diýip aýtdyr. Ahmaklar bir ýerde galar gaflatda, akyl bolan öz gamyny ýer gider. Indi men gurrundan kan çykdym. Bir hulasa kelam aýdyň. Hem gurrunga rebetli, hem inni gurrun Resulullah'ın siratynyň da iyidi. Öýdi Resulullah'ın sözü sahih senetli gurrun. Hulasa şi, hala sawatly bolsun, hala sawatsyz bolsun. Onuň manyň kefini gidip dagy. Hudaýdan, peýgamberden, Allah'ın kelamyndan, Qur'an-ı Kerim'den gafil adamın kefine gidip dağı, havva verip dağı. Havva memur ödüm basavada adam, benim aklım ma, şuurum ma, bu Qur'an, bu zat, qadim gurrunlu, bu zatlıdan esri temettünün içinde zat deyip de imandan sıfır qala mailin. Resulullah'ın bir sözünü okuyayım. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, İza khalasal mu'minuna minan nari ve aminu. فَوَالَّذ۪ي نَفْس۪ي بِيَدِهِ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Kıyamet gününde takva, Hudayi, sağlık, evliya adam